Günün ikinji ýarymynda alma maslahat öz işine başlady. Maslahatda ýurdumyzyň we daşary döwletleň aragatnaşyk boýunça düzümleriniň kampaniýalarynyň ýolbaşçylary, halkara gurumlaryň wekilleri, bilermenleri, iş ogurlar çykyş etdiler. Sanly transformasiýa, halkara dialoga we hyzmatdaşlyga ýardam etmek adly umumy mejlisde ýurdumyzyň pudoklaýyn düzümleriniň ýolbaşçylary hem-de wekilleri, häzirki zaman telekommunikasiýalar ulgamlarynyň maglumat öpçünçülüğünün ýagdaýyna sen, olaň geljeki ösüşine we mümkinçiliklerine baha berdiler. Bellenilşiýaly ýurdumyz türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň başlanýşlary bilen hemde hormatly prezidentimiziň başçylygynda maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny işin ötürige hemde dünýäniň maglumat giňişligine goşulmagy maksat edinýär. Sanlaşdyrmagyň durmuşyň ähli ulgamlaryny gurşap alýan döwründe maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary, akylly şäherleri, netijeli önümçilikleri we durnukly ykdysadyýety döretmek üçin büniýat bolup durýar. Ýurdumyzda sanly ykdysadyýety ösdürmek, öýjükli aragatnaşyk, internet ulgamy, poçta hyzmatlary, kiber howpsuzlyk, hemra aragatnaşygy, hunermenler taýýarlamak ýary ugurlarda giňerimli işler alınıp barlýar. Sebitde deňi taýyp bolmadyk Arkadag akylly şäheriniň gurulyp ulanylmagy berilmegi, ýurdumyzda bu gurda alınıp barylýan işleň üstünlikleri betlen ýanynyň nobatdaky suwutnamasy boldy. Bu döwrebap akylly şäher. Şäher guruluşy hemde sany çözgütler ulgamyna awrayly halkara güwan amalaryna münasip boldy. Şäherde dünýäniň öňde barjy IT kompaniýalarynyň iň täze tehnologik çözgütleri durmuşa geçirildi. Dolanýarşy we howpsuzlyk ulgamyna emeli intellektiň büniýadyna tehnologiýalar ornaşdyryldy. Akylly şäheriň öz boluşly ek ulgamy döredildi. Şäherdäki döwlet gullukları, infrastruktura sanly platformalaryň büniýadyny işleýär. Aragatnaşyk operatorlarynyň maddi enjamlaýyn büniýadynyň potolandyrylmagy netijesinde ýurdumyzda ähli ilatly ýerler ýokary tezlikli internet bilen öpçün edilýär hemde ulgamyň ösäşir geçerjilik ukybyny ýokarlandyrmagy aýratyn üns berilýär. Şu ýyl Serhedabad Harat optika söýümli aragatnaşyk ulgamynyň guruluşy işlerine badalga berildi. Bu taslama ösäşir aragatnaşyk akymlarynyň möçürini artdyrmaga, şeýle hem Owganstanyň we Pakistanyň çäginiň Hindistana çenli optika söýümli aragatnaşyk ulgamyny geçirmäge mümkinçilik berer. Şunuň bilen birlikde awrayly halkara gurumlary, şol sanly Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen idaralary bilen hyzmatdaşlyk işiň ösürilýär. Türkmenistana pudagara elektron maglumat alyşy ulgamynyň ornaşdyrylmagyna ýardam bermek hakyna taslamaň çäklerini Road platformasyny ornaşdyrmak boýunça işler alınıp barylýar. Bu platforma döwlet edaralarynyň arasynda maglumatlary has çalt ygtybarly alşmaga ýardam berer. Şeýle hem emeli intellekti içkin we netijeli öwrenmek, ykdysadyýetyň ähli pudoklaryna, ilm we bilim ulgamlaryna ornaşdyrmak boýunça işler alınıp barylýar. Bu işler bilen bir hatarda ýokary derejeli hunermenler taýýarlamagy aýratyn üns berilýär. Maglumat tehnologiýalary ulgamyna zehinli ýaşlary ýöne çykarmak, olary gollamak boýunça netijeli işler alınıp barylýar. Ýürütüleşdirilen ýokary okuw mekteplere döwrebap enjamlar bilen öpçün edilýär. Bu gurda her ýyl taslama bätleşikleri geçirilýär. Ýurdumyz milli telekommunikasiýa infrastrukturasyny kämilleşdirmäge gönükdirilen özara wehwitli başlangyçlary durmuşa geçirmek üçin hyzmatdaşlygy açykdyr. Şeýle hyzmatdaşlyk Merkez Aziýa tebitiniň ýertury üssäşir geçerjilik kuwwatyny durmuşa geçirmäge, döwrebap aragatnaşyk hyzmatlaryny ornaşdyrmagy, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny üstünlikli ösürmäge ýardam berer. Maslahatyň çäklerine maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny ösürmegiň täze urlary barada pikir alşyldy. Dünýä belli tehnologiýa kompaniýalarynyň wekilleri täze innovasiýa çözgütleri ornaşdyrmak, Türkmenistanyň alyp barýan işleriniň gerimini giňeltmek boýunça tekliplerini beýan etdiler. Daşary ýurtly foruma gatnaşyjylar türkmen kardeşleri bilen giň hyzmatdaşlyga taýýardyklaryny beýan edip, forumyň ýokary guramaçylyk derejesi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Bellenilşiýaly ähli derejede maglumatlaşdyrmak, internetleşdirmek durmuşymyzda düýpli özgörtmelere, köp hyzmatlaryň awtomatlaşdyrylmagyny getirge. Bu bolsa halkara ünlülerine laýyk gelýän hemde maglumat alşmagyň ýokary hylny öpçün edýän telekommunikasiýa ulgamynyň ösdürilmegini talap edýär. Sanly tehnologiýalarda kiber howpsuzlyk çözgütlerini, innovasiýalar bölümde aralyp maslahatlaşyldy.
Bellenilşýärli sanly giňişlikde maglumat howpsuzlygy, kiber howplara garşy görüşmek, degişli programa üçünçülükleri taýýarlamak möhüm wezipeleň hatarynadyr. Daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleri özleriniň çykyşlaryna şunuň bilen bagly iň täze işläp taýýarlamalary bilen taňyşdyrdylar. Akylly şäherleri ösdürmek, bulut tehnologiýalaryny ornaşdyrmak meselelerine de aýratyn üns berildi. Tele aragatnaşyk telemetriýa habar beriş tiltimatlarynyň we teleradio gaýradyş enjamlarynyň Türkmentel 2024 adly 17-nji halkara alma matlatynyň işi bölümleri boýunça dowam etdi. Şonuň hataryna sanly transformasiýa, halkara dialogu we hyzmatdaşlyga ýardym etmek diýen or boýunça meşlit geçirilip, onu Türkmen tarapynyň ýolbaşy düzüminiň wekilleri bilen birlikde Halkara elektro aragatnaşyk böleleşiginiň baş sekretary, Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemişelik wekili, Garaşsa döwletleriň arkalaşygyna agdaý ýurtlaryň aragatnaşyk boýunça tebit arkalaşygynyň baş direktory, Bütün Dünýä Poçta Birleşmesiniň baş direktory, Türkiýe Respublikasynyň ulag we infrastruktura düzüminiň wekili, Huawei kompaniýasynyň ýakyn Günnägor we Merkezi Aziýa boýunça maglumat kommunikasiýa tehnologiýalar marketingining çözgütleri ýerlemek müdirliginiň, Nokia kompaniýasynyň Ýewropa boýunça idarasynyň ýolbaşçylardyr bilermenler çykyş etdiler. Agdalan or boýunça çykyşlar şol ruwatyň özüne video ýüzlenme arkalam dinlenildi. Çykyşlarda ulgamda möhüm täslimalary şol sanly ulgama esaslanýan täze işläp düzmeleri taýýarlamak we döretmek, giň öwrümli maglumatlary işläp taýýarlamagyň we saklamagyň talaplaryny ýöneköýleşdirmek, müşterilere hyzmat etmegiň hilini gowlandyrmak, şeýle hem kommunikasiýalaryň geljegi bolan täze tehnologiýalar bilen netijeli işlemek üçin hünärmenleri ýetişdirmek boýunça alynyp barlaýan işleň çäklerini hyzmatdaşlygy dowam etmegiň, ösdürmegiň wajipligi bellenildi. Ýene bir meclis sanly tehnologiýalar we kiber howpsuzlyk çözgütleri uğurlarynaky innovasiýalar diýilip atlanyrly. Onna Honeywell kompaniýasynyň Türkmen aragatnaşyk agentliginiň ýanynaky döwlet kiber howpsuzlyk gullugynyň Palo Alto Networks kompaniýasynyň, Dell Technologies kompaniýasynyň, Nokia kompaniýasynyň ýolbaşy düzümleriniň wekillerdir bilermenleriniň çykyşlary dinlenildi. Ular sanly tehnologiýalara, kiber howpsuzlyk çözgütlerine degişli innovasiýalary ornaşdyrmak boýunça Türkmenistanyň maýy goýmabatda özüne çekijiliginiň, onuň durmuş ykdysady görkezjilerine halkara iş toparlarynyň berýän ýokary bahasynyň, halkymyzyň durmuş derejesiniň hasam gowlanmagynyň gahrman arkadagymyz tarapyndan başy başlanan hemde hormatly prezidentimiziň alyp barýan parasatly siýasatynyň netijesi noktadylar. Ýurdumyzda aragatnaşyk ulgamlaryny we telekommunikasiýa tehnologiýalaryny ösdürmek boýunça täze taslamalar türkmen halkynyň maddi ýepçünçiliginiň, awadançylygynyň ýokarlandyrylmagyna gönükdirlenir. Şeýle meýilnamalaryň bolmagy iri daşary ýurt kompaniýalaryna uly gyzyklanma döretdi. Meclisiň dowamyna Merkezi Aziýada hemra aragatnaşygynyň täze operatory hökmüne Türkmenistanyň eýleýän ähmiýetli orny hakyna aýratyn bellenilip geçirildi. Şunuň bilen barlykda bu urda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmegiň meselelerine garaldy. Şeýle hemra kommunikasiýa tehnologiýalary we programa önümleriniň bazary, kiber howpsuzlygy öpçün etmek ýaly uğurlar boýunça gyzyklanma bildirilip özara pikir alşyldy.